Zenanasynyň adyna maşyn etjek, ýa öý etjek, ýa ýer berjek, ýa tükan berjek. Eý jemaatlar ak hakyl aýdaýyn. Şu hakyly tamam umuman erkek we aýal doganlara aýdýar. Şo maşyn, şo dükan, şo ýer, şo ýurt, şo maly Şoň adyna bir wagt et, ertir gahar edakany zindigiňden çykyp gidip şo zady alyp gitse, ýykylyp oturmajak bolsaň. Gaýta aýdaýyn. Şo ýer, şo öý, şo tükän, şo ekerançylyk, şol ulukan mülki şoň adyna et. Oňa ogryn çäçikden indi adyna boldy-da indi. Oň bir ýalandan bahana bilen urşup gidakana, Seň malyňda sypyryp alyp gidipde ýerde oturtmajak bolsa et. Ki birniçe adamlar pahyrla gowy gören bolup şeýtdiler, o-da mülki alyp gitdi, o hem ýöne ýeriň üstünde, boşja ýeriň kilimsiz ýeriň üstünde oturadylar pahyrlar. Palan boýdaşym şeýle bolupdyr, palany-da doganyma şeýle zat beripdir, palany palan zada şeýle zat beripdir, sen men gowy görmeýäňmi, sen baýat maňa bermeli bir zat, wezipäň-ä däl. Hudaýa emretmändir. Mähebbet Mähebbet mes'uliýet mukdaryňça etseň iki dünýe ýüzüň akdyr. Mes'uliýet mukdary näme? Kyýamat ýakaň tutuljak mukdar ýagşylyk et, hem är hem heleý. Iki dünýesi abatdyr. Kän zenana erkekli bu gürrüň eşitse kyn görerler. Emme hak gürrüň Saf-u sadyk gürrüň, dupbu-dogruja gürrüň, zindigileri dogrulaýan gürrüň-dä. Bu mahal kyn görýänlere-de bolsa, indiki önüp-ösenlere menden ýadygärlik hakyl bolsun. Din üçin, iman üçin, şu musulmanlara ýüregimiz ýanmadan çürimde bolsa, men açyk aýdýan, şu uly milletiň içinde älem-jahana eşitdirene-de Hudaý jenneti firdews bersin. Beriş, her näme berseň ber. Şony alyp gidende, eý, beýder diýmeýärdim diýip, çöke düşüp oturmajak bolsaň ber. Ýagny, sadaja aýdaýyn, şu liwany ber, şuny ertir alyp gider diýip-le pikirinde bol-da. Şonuň gitýä elimden diý-de ber-de. Bu gideni bilen muşkil ýok ki diýip ber. Soňam ýüregiň ýanyp çykda, kilimsiz ýerde oturmaly bolama. Muny aýdaýyn, Şol ak hakyl bolsun, din gürrüň bolsun, açyk bolsun, ýüz gören jennet görmez gürrüň bolsun. Şunda-da gowy ciddi bil aga. Aýdamdan soňram hawa dogry aýdýaň ahunjan diýersiň. Az zat berip, az zat berip teşekkuryny alyp bilmediňmi? Az zat berip teşekkuryny Taňry ýalkasyn ýüzüň ak bolsun şondan eşitmediňmi? Az zatdan eşitmedik bolsaň ýeriň ýüzüniň şo durşuny berseň-de eşitmersiň. Şu hakyny menden Allaga. Gaýta aýdaýyn. Doganjygym. Bir käsäni bereňde saňa ýüzüň ak bolsun, Taňry ýalkasyn, gadyryň ýokdur diýmedimi? Şuny altyndan et-de ber, ony ýene aýtmazlar. Memnun, teşekkür diýakana iki daga soňram öňküdir. Iki daga soňram öňküdir. Şaýatda iki daga-da ýetmesin. Şaýatda içiň ýakyp wezipäň diýsin. Wezipe däl ki bi. Çe är tarapdan, çe heleý tarapdan. Çe är tarapdan, çe heleý tarapdan. Çe är tarapdan, çe heleý tarapdan. Mes'uliýet mukdar, ýakaň tutuljak mukdar ýagşylyk et. Bolar şo. Edafa ýagşylyk etjek diýip ýörme. Öý bize sogap gerek. Şu gowy wezipeni ýerine ýetir, şo bolar şo ikimize sogap. Edafa sogap etjek diýip ondan-da bir kefeşdemize ýüregimiz ýanakana gyşaryp oturjak bolsa, oňa kän sogap etmek diýilmer. Ola intizaryň üstünden edilýän zat. Men beter içine girmäýin. Ki hemme kişiň müdiriýeti, ahlagy, hakly çatman durmasyn. Uly milletiň hakly çatar mukdarça hyzmatyňyza ýetireýin. Ýaňky gürrüň näme boldy? Az zat bilen ýüzüň ak bolsuny eşitmeseň, kän zat bilen ýüzüň ak bolsun eşitmersiň. Bir azajyk mal berip ýüzüň ak bolsun, Taňry ýalkasyn diýip, gadyrdany eşitmeseň, kän zat bilende gadyrdany eşitmersiň. Ozaldan elhamdülillah bir öz tejrübämizdi, ýaňy gün ýaşandan soňram ah Rasulullah janyň derman sözüni şu barada gördüm. Ýüregim ýöne giňip açylady, keýp boldy Rasulullah janyň derman sözi. Näme diýipdir pygamberimiz? Men lem ýeşkuril kalile, lem ýeşkuril kesira. Rawahul Beýhaki. Görsem Resulullahyň aýdan sözümişdi. Elhamdülillah. Resulullah jan aýdypdyr. Eý ummatym diýipdir. Şu az zada teşekkür etmeýän käne-de teşekkür etmez diýipdir. Görsem Resulullahyň sözümişdi. Elhamdülillah. Allaha köp şükür. Görsem Resulullahyň derman sözümişdi. Adam gerek bu hakyllary tutmaga, müdiriýet gerek bulary bellemäge. Giňlik gerek, bir ferhengillik, bir terbiýete gabil bolmak gerek, şular jamiýeti ýörtmäge. Ah ýürek ýanjak ahyr zamanda. Şul aýdýan gürrüňim eý jemaatlar. Şul aýdýan gürrüňim Allah ömür berse, Allah nesip etse gadyr gijelerde Hudaý ýadymda salsa aýdaryn kän märekäň içinde. Ýöne şi ärhiligiň arasynda aýtdymda birine ýagşylyk etseňiz mesuliýet mukdar diýip ene-ataňyza-da şeýle-de. Eliňize ilen zady ene-dädeňize bermäň. Ahunlar aýdýar, ene-ataňyza ýagşylyk ediň diýip. Ahunlar aýdanok, Kuran aýdýar. Mes'uliýet mukdaryň ýagşylygy. Hemme eliňe ilen zady dädeňe, eneňe berme. Şu aýdýanym mesjitde aýdyp otyryn, gadryny bil. Akyldyr, utdurmarsyň. Eneň-ataňa gerek bolsa ber, gerek mukdar ber. Nagadyr oglanlar bar, Tähranda hamana işläpdirler. Ýedi ýyl, sekiz ýyl işläpdirler. Ene-atasyna-da işlänjesini iberipdir. Indi gelýär, men toý etjek diýýär, ene-atasy aýtýar, hiç zat pul ýok, ýoýuldy diýýär. Zalym-da şu ene-ata. Zalym şu ene-ata, belli dälmi näme, şerigat muňa zalym diýjegi. Ene oglunyň hakyny saklap goýmagy. Hiç zat ýok diýýär, ýanyp aglap otyr. Ýa meselen, ogul bir ömür işläpdir, hemmesini dädesine beripdir. Öýde dädesiniň adyny etipdir. Eneler merhum bolupdyr. Däde başga zenana alypdyr. Hemme zady zenanasynyň adyny edipdir. Bir ömür işlän oglan ýerde oturyp aglap otyr indi. Zalym dälmi şo däde? Näme diýjek şo dädä agyrypda? Ahunjallar, ahunjallar dä, din näme diýer şo adama? Zalym däde diýer-de, belli dälmi näme? Bir ömür ogul işläpdir, dädesine öý äberipdir, ýurt äberipdir. Indi özi-de şo dädem meniň bile ýaşaryn diýýär-de. Hamana mysal-la, ene dünýeden geçýär, başga heleý gelýär, onda hemme zadyny şo heleýe berýär, ogul, zenana, gelin hemmesi aglaşyp otyr-da. Hiç kim menden-de zat gelenok. Get, ýok bol diýip goýberýär. Zalym-da şu. Ondan çirim indiki önüp ösýärler, ýaş oglanlar. Ala kadri mes'uliýet beriň, utdurmarsyňyz, zerer-de çekmersiňiz, kyýamatda ýüzüňiz ak bolar. Bu dünýede-de çöke düşüp oturmarsyňyz, kyýamatda ýüzüňiz ak bolar. Gerek mukdarça beriberiň. Gerek mukdarça beriň. Ene-ataň hakynda-da şeýle, ogul-gyzyň hakynda-da şeýle. Bir oglum gowy görýän diýip kärräk etjek bolup, bir gelnim gowy görýän diýip kärräk etjek bolup, doganlaň hakynda-da şeýle. Mes'uliýet mukdar ýagşylyk et, edafa ýagşylyk etjek bolma. Indi ol dosa edafa ýagşylyk etjek bolup, ýa daşarda birine zamyn bolan bolup, ýa edafarak malyny ygtyýaryna goýmak dagy düýp hakyldan daşdyr. O gürrüň ýöne meň mowzugym däl, bu mahal hanabadaň gürrüňi, är-heleýiň gürrüňi uzaga gitdirmäýin. Ine, alel musi'i kaderuhu alel muqtiri kaderuhu. Kuran aýdýar. Är-heleý halyna görä ýagşylyk etmeli biri-birine. Meselen, adamsy aýdýar-da, zenanasyna men diýýär, şujre malym bar, şujre mülküm bar, şujre bergim bar. Sen şu egin-baş bilen razy bol. Onda zenany aýtsa, ýok, onda-da halk alypdyr, men halkça, halk alypdyr, men-de aljak, utanýan diýip gyssaga salsa, indi zenana zalym bolýar. Halyny aýdyp otyr, tamam boldy-da. Emma halyny aýdypdyr, maly-mülki bar. Onda-da gerek mukdarynda äbermese, biz erkek zalym. Israf hatda barjak bolsa-da aýtmaly, bi mundan beýläk israf bolýar, munda men başarmaýan diýmeli. O men muň jüz'iýatyna girmäýin. Indi bir är-heleý bi kadre mes'uliýet mukdar bermeli diýdik-da, kyýamat ýakaň tutuljak. Indi bir är-heleý ihtilaf bolýar, dawa bolýar. Bi diýýär seň wezifäň diýýär, erkek-de aýtýar meň wezifäm däl diýýär bir meselede. Ony şo wagt ulamalara maslahatlaşsyn. Kuran, sünnet, din maňa näme diýer? Hak kimiňki diýsin, şo wagt haýsy biri hak bolsa, şoňa mutyg bolsunlar. Bir üç boldy. Dördülenji. Eý hajy dädeler! Eý jawan oglanlar! Altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly gürrüňlerdir gadyryny biliň. Kän, tagryban sekiz ýylyň içinde ýanyp. titräp, guryp, kellesi sandyrap duran, kellesi sandyrap duran zenanalyň, erkekleň, gelinleň, gyzlaň, oglanlaň gürrüňlerini eşdip-de, şerigata kökläp saňa aýdylyp durlan hakyldyr. Gadyryn bil.